Gadyrly watandaşlar! Bu günki gepleşigimizi siziň dykgatyňyza ýene bir anyk faktlar bilen hödürleýäris. Bu gün ünsüňizi Meredow Raşid, 1960-njy ýylda doglan türkmen politigi we diplomaty bolup, häzirki döwürde daşary işler ministri wezipesini eýeleýär. Meredow hem ýurduň beýleki talaňçylaryndan kem galanok. Ynha muňa mysaly. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler bileleşigi Gyrgyzystan Respublikasyndaky Yssyk-Kölüň kenarynda kaşaň myhmanhana gurmak üçin taslama taýýarlady. 2015-nji ýylyň on sekizinji sentýabrynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bu taslama hödürlendi. Şu ýylyň bäşinji, altynjy awgustynda Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Gyrgyzystana eden saparynda birnäçe resminamalara gol çekdi. Gurlan obýektleriň mysaly bolup Gyrgyzystandaky Yssyk-Köl şäherindäki Bäş ýyldyzly myhmanhanany Çary Amanowyň dosty Döwlet 45 million amerikan dollaryna gurdy. Gurluşyk tamamlanansoň, myhmanhana Raşid Meredowyň öňki aýalyndan bolan ogly Kerim Meredowyň hususylygyna geçdi. Geçirilişiniň korrupsion shemasyny tassyklaýar. Diýmek, bu myhmanhana Gyrgyzystan döwletiniň turizmine uly goşant goşýar. We Kerim Meredowyň jübüsine uly girdeji berýär. Emma Türkmenistana hiç hili goşandy ýok. Türkmenistan bärde puluny tölemeli-de elini çekmeli bolýar. Bu muňa biz örän hilegär we watansöýüjilik shemasy diýip atlandyrybileris. Bu shemadan soň Kimiň dönükligi, kimiň watansöýenligi mese-mälim bolýar. Öňki gepleşigimizde agzap geçen Karan Fielding Limited Partnership firmasynyň täze atlary bilen sizi tanyşdyrmak isleýäris. O atlaryň içinde Hajymyrat Rejepow, prezidentiň ýakyn garyndaşy we Kerimberdi Ýalkabow gelip çykýar. Olar firmada ýüzden 75 göterimini öz adynyň aşagyna alýar. Hem-de şu ekranlarda görýän dokumentlaňyzy pauza goýup, zuma goýup golaýdan tanyşybilersiňiz. Bu firmalaryň hemmesi FATF komissiýasynyň dykgatyna geçirildi. FATF komissiýasy bolsa haýsy ýurtdanam gelen pulam bolsa, ogurlyk pul bolsa şoň yzyna düşüp, şu firmalary we hasaplary arest edýän komissiýa. O komissiýa Amerikada ýerleşýän garaşsyz komissiýa. Şonuň üçin hemme hasabat häzir şolaň dykgatyna berildi hemem komissiýa öz işini alyp barýar. Şunuň bilen biz siziň bilen indiki gepleşiklere çenli hoşlaşýarys. Sag-aman oturyň adamlar.